Magtymyl prawy. Ahir zamana. Köňlüm aýdar, dostlar, eýläýin beýan. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Dünýä üçin şeriatny taşlaban. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Mollalar almana etmedi amal. Şeriat işine eylemeýjedel. Pälimiz bozulup köpölli kesel. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Müftüler mal alıp rawayat verer. Nähek pulny alar, hakny köýdürer. Pälleri bozulup pisat köpöler. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Reis bolan paýakydan pul alar. Bermese boynuna gylar kan salar. Günäler köpöler, şeriat galar. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. İşanları, riyaýlar namazın. Gaflatda ötürür, gyş bile ýazyn. Yalan sözläp, iýillen alarny ýazyn. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Soplar nefs üçin meledon geyip, şüpheli tagamny halal liwip, şeytan pygleberlen keramat diýip, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Şeyh bolanlar nezir üstünde uruşup, bir pul üçin zen perdendi söwüşüp, öwliýa gapsyna munda boluşup, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Hocalar fahreder asly zatyny. Kıyam ısam ettin goýup adyny. Plan kes hoca diýip hem uladyny. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ket huda bolanlar dogry sözlemez. Para alar, lekin hakny gözlemez. Ne hak güwä bolar, dawa düzlemez. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlarda ganmady haýry sahabat. Dünýä diýip gezerler, bolmaý parahat. Garyplar baýlardan görmez kipaýet. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ogly hoşroý bolsa ederlermiş şat. Göýäki döwleti bolanlar ziyat. Gün-günden jahanna köpelli pisat. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Gyýyz jowany ýokdur, haýadan eser. Ýigitler gyýyz bile oýunaýyp gezer. Yaman iş köpelgi gün-günden beter. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Zamana işleri yaman bolupdyr. Jahan içre pisadi işler de olupdyr. Pälimiz gidivan reňler solupdyr. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlar zekat bermeý bolupdyr süýtxor. İl içinde köpölüpdir husyýtxor. Ömür ötüp gaflata bolupmyz magrur. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Günäler köp bolup egsilli sowap. Gorkormen bu jahan bolmagy harap. Kesp edip satarlar aragu şerap. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Magtymly munça kılmak hikayet. Akıllara şayet bolgoy kipayet. Dünýäniň işine ýokdur nihayet. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana.